Salam qadirli vatandaşlar, salam qadirli iyleşler. Min Behriwan halkym. Şunkü videony men ýürüýte şuň ýerden ýüzüni açyp çykyp gürlän oglan barada, ýigit barada aýdasym gelýär. Şu barada edesym gelýär şu videony bir gysgaça şu gorky sistemany aýyrmak barada. Bu ýigidin men öňüne baş egip ullokan taňyrylkasyna aýdasym gelýär. Indi bir owadan gürläbem bilen ok ýöne ullokan meniň taňyrylkasyn aýdýan şu ýigide şu videoň üstü bilen ýagny biziň indi halkymyzyň arasynda ýüzüni açyp gürläp öňe çykyp başladylar oglanlarym, gyzlarym. Şu ýüzüni açyp gürländen birincisi aýal gyzlaryň arasynda men diýip hasap edýän. Belki bardır başga da emma men çykyş edenme bir 2 aý bolanlar diýip pikir edýän. Olam sebäbi meniň halis sabr käsem dolandan soň şu çykmaly boldum mejburi sebäpli ýanky 55 tan ýigidin Türkiýedäki ýigitleriň aradan çykanyny şol sebäp boldy, itergi berdi meni şu çykyp gürlemek barada. Sebäbi gün geçdikçe, gün geldikçe hemme zat beterleşip gidip barýar Türkmenistanyň içinde. Daşynnak halkym özümiz bilýäs, olary watan dönükleri zat diýip gürleýärler de bir çykyp gürleýän bir käbir iki sözdüň başyny satyp bilmeýän arada bir kommentari berýänler emma bizim yüzlerimizi koyup video etýänler emma olary hiç kim internerenak özleri çykyş eden bolup ýörler bolýan. Diýjek dadym gaty uly taňyrylkasyna aýdýan ýanky ýigide inni gün geldikçe gorky şu sistema aramydan aýrylyp barýar. Allaha müň şükür gelin oglanlar, gyzlar, ýigitler gorkmalyň, çykalyň, öňe gürläliň, diýeliň. Indi men özüm arada aýdamda şu men 20 ýyla bolay men daşarurda ýaşaýanna. Onuňa özüne görä sebäpleri bar. Men watan dönügi däl. Çünki meniň dogruçyl bolanym üçin, adalatly bolanym üçin statiýa bilen işden aýyrdylar. Doganmam öldürdiler. Indi men Türkmenistanda hiç kim galmady, garnaşlam hiç kim galmady diňe Türkmenistana gidemde de baramda da bir şu garnaşlamyň mazaryny şolaň mazaryny uçaklap okşap ağlaýmasam hiç kim mem galmady. Adamlar bağışlan. Birazcık özüme ilalcak olayın. Öňde başlada menem şu yetimlik bilen olalım. Ondan bir ejem bardy. Olam ejemem hiç ilime ruhsat bermeýärdi. Men munun bir 10 ýyl munun çykyp gürlejekdim. Şowatlar başlajaktym. Men ejemi sebäpli edebilmedim. Ejem diýirkä. Soň ejem ýogully Amerikada jaýladym. Elim bilen jaýladym. Ýöne ölmäge diýdi. Gaýrat et meni öz ýurdumda jaýla diýdi, emma men onu başarmadym. Şu hökümet sebäpli şu bizim şu правительствомyň hökümet sebäpli, şulaň düzgünler sebäpli, şulaň diktatoraň rejimler sebäpli men ejem cesedini akıdyp bilmedim, jaýlap bilmedim. Ol Amerikada ýatyrşdaýdy. Şoň üçin aýaga galalyň millet olam aýdyp geçdim. Negiden adamlar, millet, aýallar çağalaryny görülen oklar 2-3 ýaşyna taşlap gaýdan çağalary bar. Olary ýam öýlişikli etdiler, emma toýlaryna çenmiş olar videoň üstü bilen toýlaryny görenler emma ejes kakasy ýoglanyna gidip jaýlap bilmedikler emma ýasyna gatnaşyp bilmedikler emma olaň hemmesini men tanaýan gijelerine ýassyga ağlap
yastığı ağlayan, yastığı yüzünü verip ağlayan ayarlar, kıydılar var. Ayal maşgalalamız var. Erkekler var. Çağımı görmedik mi? 10 yıl oldu, 15 yıl oldu. İyiyem armağanı kutoruk geldi, kullu kutoruk geldi. Yördüler. Ama toyunam görülmedim. Dine videonuz bilen toyunu kıyska edip uğradıp şey edip görünürüm var. Şoň üçin millet gelin yola çıkarın, öňe çıkarın, yüzümüzü açıp burlalyň, gorkmalyň. Bu gorku sistemi diňe hiç kim iştime işat edip bilen o gorku diýerler hawa barýarlar hojalygyň ösüňi ana sen oglun çıkıp gurulapdyr watana dönüklük edýär, sen gyýdyň çıkıp gurulapdyr watana dönüklük edýär diýip o zatlara üns bermeň adamlar maňa da diýerler sen ekranyň aňyrsyna gurulap oturýarsyň, daşarurt oturuň, sen üçin aňtatdyr diýerler-de. Indi men daşarurt oturýan hawa ýöne men çıkıp gurulamasam bolýar, başgalaryň edişýäli. Maňa näme, maňa da gerek däl, menin taýda tohum tijim galmady. Bärde gülýäli günüm ma diýip elim gowşuryp otursam bolýar. Ýöne men şu halkyň gününe, şu halkyň çekýän jebirine çydap bilmädiňi çykdym. Adamlar şan dogry düşünüň. Bir emosional adam bolamsoň, ken bir kontrolligim edip bilemek özümi. Şu gören jebirlerden adam neme diýär-de bir göz ýaş diýen adam derrew gelýär ýa-da. Indi şu ýanky şuny ýerden gördüm şol oglanyň çykyşyny gaty göwünim ýetdi. Ýene bir tapar aýdýan men öz adamdan şol oglana men başaýyp taňry alkasyna aýdýan öňüne. Ine şular ýaly oglanyň öňüne başaýmeli. Ol prezidentiň öňüne başaýmeli. Inde şular ýaly mert ýigitleň öňüne başaýmeli adamlar çoňa dogry düşünüň. O bu arada gurulayan güjükler bar. Olaram aýdyp geçeýin. O menen olara ünsemmerem bolyn şun ýerden dinledimde bir neme Muhammed diýejiň ogly Arslan diýejiň çykyşyny gördüm. Olin boňa da gaty ullakan taňrykasyna aýdýan şu Arslana я буду говорить по-русски. Спасибо ему, этому Арслану Диеджи, за его видео, за то, что он записал голос этой собаки, я так скажу, вот этой собаки голос. Он только ругался, матом ругался, и никакой conversation, никакой разговор не состоялся. Ine türkmençe aýdaýyn, şo ýanky Arslana taňry alkasyna aýtdym, şol gürleşik geçiren gürleşiginiň zapis edipdir-de, gaty gowy edipdir. Ene şo ýerde şo güjükleriň gürleşini görseňiz, diňlersiňiz, şo Arslan diýejiň kanalyna girip görseňiz, şo ýerde şuň soňky çykyşyna diýär-de. Indi soňky çykyşyna ses ýazdyryp goýupdyr. Ol diňe aňyrdan gürleýäniň sesi gelýär-de, ejeň. Diňe ejeň şu bilimiň, terbiýäň nämedigini bilmeýän adamlar da meni gaty gynanyrdy. Hiç ýyl şu 20-30 ýylla, ýani olanyň bolsa ýaşy 20-30-35 ýaşyndadyr şu garaşsyzlyk döwürden bäri şol 30 ýylyň arasyna 20-30 ýylyň arasyna terbiýe alan çağalan ýöne alyp barşyna şolar ýaly. Şonu şu Arslan diýejiň videosyny görseňiz, hemme de düşünýärsiňiz. Men ullakan taňry alkasyna aýdýan şoň sesini ýazdyran üçin indi şu ýerde kimdigi aýan boldy. Ondan hem adamlar şu ýene bir aýtjak adam ýüzüni açyp gürlemäge başlayan oglanlary ýene bir sapar men gollaw berýän hükman şonu etmeli biz gorku sistemany aýyrmak üçin ýene de bir gyýymyz Kiprden çykyp gurulýa ýüzüni açyp arkaýyn ine şular ýaly adamlaryň öňünde baş eýmeli biz ýene bir sapar aýdýan biz türkmen prezidentiň öňünde baş eýmeliler şular ýaly mertleň öňünde baş eýmeli. Şolary hemmämiz gollalyň, hemmämiz çykyp gurulalyň. Taňry alkasyny ýene bir sapar dinläňiz üçin sag bolun.